Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 6-njy fevraly hepdeniň duşunma güni. Hoş geldiňiz Demokratik Platformasynyň kanallarına. Hormatly watandaşlar, şu gün men bilen gepleşip alyp barýar Nurçan. Nurçan, salam aleykum. Salam vatandaşlar. Sağ olun. Şu gün ýerden biz size bir elbet habar açdyk. Şol gynanç habary biz size ýa-ni hödürlejek bolýar. Şu ýerden Türkiýanyň bir näçe welaýatlaryna we goňşy ýurtlarda yer titremesi boldy. Türkiýe döwletiniň prezidentiniň aýdyşyna görä, bu yer titremesi soňky 84 ýylda iň uly yer titremesi boldy. Türkiýede soňky iň uly yer titremesi 1939-njy ýylda 7,9 bal ululukda boldy. Şol yer titremesinde 33.000 adam pida boldy. Şuňky yer titremesinde Türkiýede we Siriýede ýüzlerçe binalar ýykyldy we yer titremesi zerarly eýýän ölümleriň sany 2500'e bardy. Her sagadan artky bolýar. Türkiýede 10 san şäherde binalar ýykylyp adamlar helak boldy. Soňky sanlary görä Türkiýanyň günorta gündogarynda we Siriýanyň demirgazynaky bolup geçen güýçli yer titremesinde ölümleriň sany 2500'den 2500 töweregi ýöne AFAD Raýat Goraw bölümi 6-njy fevralda duşanma günü Türkiýede yer titremesi betbarçylygyň esasyndan 1651 adamyň pidasy bolandygy we 10119 müňden gowrak adamyň yaralanandygyny habar berdi. Siriýada da bir näçe ölümler boldy. Jemi Siriýa bilen Türkiýany alsak 2500'e golay adam pida boldy. Hormatly watandaşlar, biz size bir näçe videolar görkezeli. Gynantakda o videolar kyn, egerde çağıraýyp barsaňyz ekrandan aýryň, şu videolar çağıryş üçin gowy bolmaz. Adana Hızırevleri mahallesinde 14 katlı bir bina çöktü depremde. Şu an onun kurtarma çalışmaları yapılıyor. Şu an bir kişi kurtarıldı. Birkaç kişi daha kurtarıldı. Atın. Турецкая провинция Кахраман-Мараш. Местные жители проснулись от сильных подземных толчков. То, что происходило дальше, в первые минуты фиксировали камеры видеонаблюдения. Очаг, как выяснилось позже, залегал на глубине 10 километров. Следующих 3 землетрясения в соседней провинции Газиантеп. Всего сейсмологи зафиксировали около 50 мощных авторшоков в 10 регионах, включая Диарбакыр, Шашли, Уфа и Асмания. Сообщается о сотнях погибших и тысячах раненых. В Газиантепе обрушилась историческая крепость. Разрушены многие строения, многоэтажные дома, карточные домики.
Власти объявили 4-й самый высокий уровень тревоги. Он предусматривает международную... Vous êtes entrepreneur, mais vous n'êtes pas obligé de tout faire tout seul. Avec Yonos, Первое землетрясение магнитудой... Açık yankı internetin petli boýan şu sebäpli nimede ýönemen soňrak görkezden bu kadrlary bizi wagtlança durduly. Kadrlary men ýene ofisial maglumatlary bereyim size. Yankı Türkmenistan, Türkiýede bu geçen wagtlar boýunça hormatly watandaşlar. Yine Sağlık Uğraş Ministrinin ornmasary Ahmet Demişek Siriýada ölüniň sany 780'den adamdan geçenliğini ve 2200 gowrak adam yaralananlygyny aýdyp geçdi. Diňe Türkiýanyň günnogorun müňlerçe binalar weran boldy. 7,1-nji gedek ýer titreme 7,4 bally ululukda birinji ýer titremesi boldy. AFAD'yň habara görä, ýani habar beriş teýişlerine görä, Siriýa bilen Serget ýakynyndaky Türkiýanyň Kahramanmaraş welayaty yerli wagt bilen ýerden sagat 4 töweregi 7,4 bal ulukda bolan yer titremesiniň merkezine öwürli. Asalyndan soň Gaziantep welayatyny 6,6 bal ulukda bolan başga bir yer titremesi hasap alındy. Soňra titremeler dürli sebeplerde sagatda paýtaht Ankara, Adana, Nefsehir, Gaziantep, Kayseri, Mersin, Hatay ýaly ýerlerde duýuldy. Al Arabiýanyň ýaýymlarynyň habaryna görä yer titremesi İran we Libiýanyň käbir sebitlerine ýaşaýjylar tarapyndan duýuldy. Mundan başga da İsrailde de yer titremesi duýuldy. Soňra birinji yer titremeden soň ýene de onlarça yer titremesi geçýär. Soň ýene de bir näçe onlarça yer titremesi bolup geçdi we onuň güýçleriniň ullugy 7,7 bal boldy. Birinjiden hem ýokary. Onuň güýçi birinjiden ýokary bolup geçen yer titremesi ýaly boldy. Şodan daky yer titreme ýaly. İkinji güýçli yer titremesiniň merkezi Kahramanmaraş welayatynyň Elbistan şäherinden 7 kilometr uzaklykda bolup geçdi. İkinji 7,7 bal ululukda yer titremesi Türkiýanyň bir näçe sebitinde duýuldy. Adana, Ankara, Antalya, Gaziantep, Kayseri, Mersin, Trabzan, Şanlyurfa, şeýle hem Siriýede, Libiýada, Irakda, Misirde, Griýatsada, Kiprda, Ermenistan we İsrailde duýuldy. Türk hökümetiň hüşgärligiň iň ýokary derejesini elan etdi. İçeri İşler Ministri Süleyman Soylu 4-nji we iň ýokary derece duýduruşyny ýurtda elan etdi we adatdan daşary ýagdaýlar bölüm bilen bilelikde halat edijileri ýani şol bolan betbagçylyk ýerlere iýerdi. Bütün dünýä Türkiýadaky bolan betbagçylyk gynanýar. Sebäbi bular ýaly betbagçylyk hiç kim biperwa goýup bilmeýär. Häzirki wagtda Türk halky üçin nähili kyn ýagdaýdygyny biz düşünýär. Hormatly watandaşlar, biz gepleşigimizi dowam edýäs. Yine bizim gepleşigimizde Akbel Sapara goşuldy. Akbel Sapara hoş geldiňiz. Yine şuň ýerde daňda 4'te Türkiýede yer titremesi bolup geçdi. Olam bir gedeklerle bir näçe saatyň dowamyna birinji, ikinji we aralaryna ýani uzun möhletli yer titremesi boldy dürli şäherlerine. Yine men size söz berýän, size maglumatlar, mundan başga maglumatlar bar bolsa aýdyp bilersiňiz. Sağ olun. Evet, salam Murat, salam Nurcan, salam kadrlı iyilleşler. Elbette bir şu wagt kıssagly çykdyk bu gepleşige. Bilişiňiz ýaly Türkiýede gaty aýlanýy yer titreme boldy. Özüm şuň daňdan sagat 4:20'de adamlar füýji ukuda ýatyrka. Men şunu nime bilen deňeşdirýän, 1942-nji ýylyň 5-nji oktýabryndan 6-njy oktýabryna geçilen giýje Aşgabatda bolan yer titreme bilen. Şol yer titremede gaty bir watt bolupdy. Gönül şol ýalňyşmasam 2 bilen 3'ün arasynda giýje. Ýöne bizde näme bolsa o howa soğuk däl, oktýabrda entek. Emma häzir Türkiýede şu yer titreme bolan ýerine esasan şu Gaziantep, onuň Diyarbakır hem Yankı Murat şu sen sanak geçen bir topar şäherler
Türk tarafında da var, Suriye tarafında da var. Gatı ayrılığınç yer titreme. Bu yer titremen güýjü Richter'in şkalasy boýunça 7 bilen 8 iň ýokary çägi ýalňyşmasam. Şu wagt men edil şu gepleşe girmeden öňürde Şwed telewizionynyň beren maglumatyny dinledim. Şwed telewizionynyň beren maglumatyna görä şol efter şkal diýilýär, efter neme ýanky soňky yer titreme ilk bir titreýär erwet. Onuň şoň ýyzynyň ýene de ýany bar şoň. Şu ýanlarym gatı aýlanyş ziýan ýetirdi. Birinci yer titremede birinci uruda şu damdanky uruda awat galan jaýlarym soň birden ýene de eger görseňiz şol eýem videoda bardyr. İzlizna ýykylýar. Häzir eşenniň Şwed telewizionynyň beren maglumatyna görä 3000-den gowrak adam wepat boldy şu yer titremede diňe Türkiýanyň özünde. Onuň ýöne inni Türk ýanky Şwed seismologlarynyň aýtmagyna görä wepat bolan adamlaryň sany bu yer titremede saklama görä 15.000-a ýeter diýerler. Gaty gynançly habar bir ýöne. Siz şonu ne edip bilýäňiz diýip alyp barjy sora berende şol seismolog jogap berýär. Biz umman şol regiony öwrenýäs, adamlaryň ilatyň gürlüğüni ýaş şo taýda ilatyň gürlüğüni öwrenýäs, hemem şoňa görä de netije çykarýas ýa-da şol çakymyz diýip bolmasyn ýöne iň berkisi şu 15.000 eurowy yetki çeken bolmagy mümkündür Türkiýanyň diýip şonu aýdýarlar. Onuň bu taýda ýene bir erwet saat bar. Soğuk, gaty soğuk kädir. Şol yer titreýän ýerde ýani gün batar Türkiýede şu wagt saat neme -4'de çenli bar ýa. Ýani şu giýje de häzir -4 ertirem şeýle boljak. Şeýle ýagdaýda Şwed seismoloklarynyň aýtmagyna görä adam diýerde eger şol ýykylan jaýlaň aşagyna galan bolsa, şol adamlaryň bir giýje gününden artyk janyny galmagy gaty kıyın diye. Şola mana bir erwet ýagdaý. Sebäbi beýleki yer titreýän ýerlerde mysal üçin ýyly ýurtlarda bir hepdeden soň tapylýar da janly adamlar. Emma bu yer titremede seismologlaryň aýtmagyna görä şu bir giýje günü saklanyp biläýse boldy diye yıkılan jaýlaň aşagyna galan adamlar aýratynam yaraly bolsalar. Olam näme? Yıkılan jaýyň aşagyna galan adamlara köplenç agyr yara düşýär, elleri, aýaklary döwülýär, ýa bolmasa gaty gysgaly kömek gerek. Şol kömek, tiz kömek ýetişmese de onu gynansagam gaty kıyın bolýar adamyň diri galmagy. Inni Şwedse häzir Ýewropa Birleşiginiň baş tutany edil häzir şoňa başlyk edýär. Şoň üçin ol ýem ertir gysgaly şu Ýewropa Birleşiginiň ýöneligini çagyrýar. Hem de yerli ýerden Türkiýe şu kömek etmek meselesi boýunça. Sebäbi gaty tiz gerek şo kömek, tehnika gerek. Onuň birinki chirurglarymyz uçýarlar. Ýem ertir damdan birinki chirurglarymyz Türkiýe uçýarlar, wraçlar, ýanky lukmanlar. Badabat şu ýerde kömege başlamak üçin Şwedsen öýdi $7 milyon kömek berjekdigini aýtdy şu wagtda. Ha edil akşamlyk. Ondan şu taýda iň gerekli zatlaryň birim adamlar awat galan öýlere de girip arkaýyn oturup ýa ýatyp biljek geldiler. Şoň üçin o taýda tiz müňlerçe çadırlar gurulmaly. Palatkalar gurulmaly. Özüm şol palatkalar gışa laýyk palatkalar bolmaly. Çadırlar bolmaly, içinden ýyldylýan. Gara ummasyl köp kömek gerek. Ýöne bir zatda Şwed telewizionynyň aýdan bir zatna men ünsürdüm. Olar aýdýar, umman Türkiýanyň şeýle yer titremeleri garşylamaga, şoňa çäre görmäge hem-de halkaty kömek etmäge tejribesi ören ulluýar. Türkiýede doğrudan hem ýygydan yer titremeler bolýar. Şular yer titreme 1939-njy ýylda Erzinjanda bolupdyr. Erzincan yer titremesinde 32.000 adam wepat bolupdyr. Yaralananyň sany barada maglumat ýok. Menne ýöne Şwed telewizionyasy şol sany häzir aýtdy. 32.000 adam wepat boldy diýip. Ondan soň 1900
99 ýylda da ýer titreme boldy. Türkiýede şonu da ýalňyşmasam 15 000 adam tegerebi wepat bolupdyr. Garal Türkiýeň öz ýerleşen ýeri 4 sany ýerasty plata diýilýär. Şeýle bir-birine sürtülýän bölük, yer bölükleri. Şol bölüklerin sürtülmegi netijesinde Türkiýede ýygydan güýçli yer titremeler bolup durýar. Şol platalar soň Iranyň Kaspy deniziniň üstünden ýa-da şol Kaspy regionunyň üstünden gidip elbette Türkmenistana da ýetýär. Türkmenistan bilen Iranyň arasynda şol sepkit bar. İki san plata şeýle bir-birine sürtülip durýar. Şo taýda neme emele gelenine, tow emele gelenine, güýç emele gelenine soň şol hökman şo çykmaly ýokary. Inni häzirki şu Türkiýede bolup geçen yer titremen şol yerasty platalaryň bir-birine sürtülmeginiň dürli taraplara ýaýrajakdygy çak edilýär. Ýöne esasan şo Günwatar tarapa ýaýrar diýip aýdýarlar. Garaz ne şunun ýaly bir elbette gaty uly ýürekden gıynan sildirýär Türk halkymyza, doganlymyza. Elbette näçe tir kömek edip bolsa şonça gowy men öz ýaşaýan ýurdumyň Şwedsen ilkinjilen biri bolup seslenenlerine gaty begenýän. Kömege Şwedsiýadan ertir eýýän ýan kaýdyşym ýaly uly topary hirurglaryň, terapewtlaryň hemem çaga wraçlarynyň gaty köp çagalar galypdyr nemem aşagyna ýyklanjaýlan aşagyna. Şolara kömek bermek üçin uly topary eýýän uçýar Türkiýe. Neşeyle. Sağ olun Akbel Apargan. Indi men sözü ýene Nurçana berýän. Nurçan, sizem Amerikadan şol betbaçlyk barada eşiten bolsaňyz we öz duýgularyňy aýtjak bolsaňyz ine mümkinçilik bar. Doğru. Akbel Apargan aýdyşy ýaly bellep geçen zatlar hemesi doğru. Statistikasam doğru. Biz bugün saat 4:17 Dağdan Türkiye ilinde 7 ilçesine 7.8 bal Richter şkalası boyunca yer titreme emele geldi. Bu acı haberleri Türkiye medyasından aldık. Yani kıynansak da bu acı haberi ne içindir Türkmen medyası paylaşan ok. Öz vatandaşları bilen, halkı bilen bizim Türkiye'de en azından 1,5 milyona golay Türkmen vatandaşlarımız hem yaşayar. Bizim vatandaşlarımızın ne heli ýagdaýda otayda şo yer titremen altında galan enkazların altında galandygyny hükman Türkmen medyasy hem haber berip durmaly. Sebäbi olaryň dogan garyndaşlary bar dip hasap edýär. Yani biz orada yaşadığımız için bizim elimizden gelip bilecek zat yok. Biz bir yerden gidip bilemiz yok. Biz nähili bir medik bolsagym, onun için eger de olaryň bir bank şotu bolsa, biz elimizden geleni bir maddi olarak yardım edip bileriz diýip düşünýän. Onu da biz taýynyz. Yani vatandaşlar böyle bir afetler, böyle bir ağır ýagdaýlar her adamın başına gelip bilýär, her döwletiň başına gelip bilýär. Onun için hemmemiz ağzı bir bolup Türkiye'deki yaşayan hem vatandaşlara hem Türk halkına kömek edelim diýen. Yani bu statistika yine de ösçöktür. Gynansak da ösçöktür bu ölüm yetim hem nemeler ağır yani zatlar enkazın altında kalanlar. Onun için kömek hükman vermeli diýen. Yani Allah'ın yerler vefat edenlerin yatan yerleri yaltı olsun. Ranyan adamları da yani kömek vermeli diýip hasap etmeli. Yine de bu gynançymy bildirýän. Sağ olun köp. Biz yine kadrlar seyret geçelim. Türkiye'de bolan ýanky betbaçylar. Kyn görmeseňiz, ýaşlary ekrandan aýryň, çağajyklary ekrandan aýryň haýyş.
Yine şu real kadrlar var, hurmatly vatandaşlar. Hudaý saklasyn. YouTube'da köpdir görjek bolsaňyz, TikTok'da men şunu erteden bäri görýän we gaty inanýan. Hurmatly vatandaşlar. Yine şundan da Türkiýede, Siriýede we başga döwletlerde betbaçylyk bolup ýertdirmedi. Ve Türk ve Siriýa halkyna tutuş ýürekden gynanç bildirýär. Diňe Türkiýede ýertdirmesi sebäpli şu sagada berilen maglumatlara görä 1500 golay adam öldü we müňlerçesi ýaralandy. Hormatly Türk doganlar, öz ejelerini, kakalaryny, çağlaryny, dogan gardaşlaryny we dostlaryny ýitirmek bul bir gaty uly we acı ýetgi. Ýaş zekinli we gadyrly adamlar bizim aramızdan gitse, ol bolsa 2 saat bolýar. Şoň üçin Türk doganlar Allah size kuwat bersin, bu ýetgileri götürmek üçin we pida bolan adamlaryň ýatan ýere ýakty bolsun. Biz hökman Türkiýe kömek etmeli. Hormatly vatandaşlar, häzir Türk doganlarymyza her türlü kömekler gelipdi. Türkmen döwletinden beýleki döwletler ýagny Azerbaýjan, Kyrgyzstan, Ýewropa Birleşigi, Amerika ve başga döwletler ýaly kömek etse onda biz doganlyk kömegimizi etdimiz bolýar. Men Türkmen hökümeti bilenýän şu gaty çalt ýagdaýda ýakyn AKP saparagyň aýdyşy gaty çalt ýagdaýda näçe kömek edilseňiz şonça biz doganlyk borcumuzy Türk halkynyň öňüne ýetirir. Hormatly vatandaşlar, ine şunun bilen biz gepleşigimizi gutorýas. Ýene bir gezek biz öz adymyzdan, bizim halkymyzyň adymyndan Türkdäki wepat bolan adamlar we olaryň dogan gardaşlaryna öz duýgularyny, gynanç duýgularyny bildirýär. Şu gepleşigi gutoryp oturýas, AKP sapara bir soňky aýtjak sözlerimiz bolsa, gaýra edip aýtsaňyz. Elbette şu yer titreme soňky 100 ýylyň içinde 100 ýyllap bolmadyk yer titreme diýip baha berdiler. Ýa-da gaty güýçli yer titreme. Ondan men bilişime görä şu Gaziantep diýär. Şu şäherde onlap belki de ýüzlap türkmenler var. Näme üçin? Ýa şu taýda fabrikler var. Şu Gaziantep industrial bir şäher. Şu şäherde gaty köp egirme dokma fabriklary, ýa-ni tekstil dokoyan, mata öndürýän fabrikler var. Şol fabriklarda men öňden eşitdim türkmenler işleýär diýip. Şoň üçin egerde kimin şu taýda garnaşy tanşy bar bolsa, bir gaýrat edip şolardan habar alsa gaty bolardy. Ondan başka näme näme var? Iň gynançly ýeri şu Siriýa tarapy var. Näme uran ýanky yer titremen Siriýa tarapa uran güýji. Olam ýene de şu türkmenliň hem türkü milletlerini ýaşaýan ýeri bolup çykýar-da. O taýda türkmenler gaty köp ýaşaýar, Siriýa türkmenleri. Olary da bir gaty uly gynanç bildirýär. Türk doganlarymyza gynanç bildirýär. Belki Hudaýjan bir kiçirek ýetgiler bilen geçsin bir apat hasaplamalar şol 15.000 diýip görkezse de belki häzirkiden artmasyn şu 3.000 ýetgi bolsa olam gaty ummasy ýetgi. Şoň üçin belki şundan artyk bolmasyn ýetgiler. Anam etjek bizim şu agry ýagdaýda nimämet hem gynanç bildirýär şu ýetgi çeken ähli türk maşgallaryna. Sağ olun AKP saparaga. Nurçan, sizin bir soňuna aýtjaklarynız bolsa ine efir sormaka. Yani vatandaşlar ağzı bir olalım. Bizim hem bir elimizde bizim bir ucundan tutalım. Bu işin Türk halkı, milleti, bizim doğanımız, can ciğerlerimiz, bizim öz vatandaşlarımız, migrantlarımız hem o taýda ýaşaýarlar. Onlara da kömek edelim. Hükmanı suratda kömek etmeliyiz. Etmeli diýip düşünýän. Yine de vefat edenler başlar sağ olsun, canları başsağlığı dileýän. Ýerinde galanlara diýende sen. Şu wepat bolanlar ýerinde galanlara. Näme şu Gaziantep'e barady men ýene de bir aýtjaklarym şu aty ýadyma düşdi. Şwed telewizionynyň habar bermegine görä şu taýda şol ýanky agdaýan egirme dokma hem tekstil matalary öndürýän fabriklar onlarçasy ýer bilen ýer sany bolupdyr. Hem şu fabriklar öýdi hem de şolaryň töweregindäki ýaşaýyş çaýlar.
hem gaty agyr ýetgilerdigini, ýetgilerin bardygyny anlady. Şeýle. Doğru. Halykda görşelim kadrly illeşler. Ine şöyle bir ýerde Emre Aydın diýip tutsahanlarda türkmen watandaşlarymyzdan habar ýok diýip aýdýarlar. Hormatly watandaşlar, habarlaşyň, bize de habarlary aýdyn. Egerde türkmen watandaşlarymyz şo pida bolmasa ýa-da agyr ýagdaýda bolsa, biz halk bilen kömek ederiz. Näme elimizden gelýän bolsa. Şonuň üçin habarlaşyp turaly ine bizim meniň ine ýa-ni çykýan ýerimde kontaktlar bardyr. Kontakta girip bilerdiňizde bize habarlar ýetirin. Şonuň bilen biz efirimizi tutarýas. Ýene de bir gelek türk doganlarymyza bolup geçen betbaşylyk zerarly uly tüýsökden gynanjyňyzy bildirýär. Allah kuwat bersin hemmeňize we pida bolan adamlaryň ýatan ýeri ýakty bolsun. Sag bolun. Hoşça bolun.